Aşgabatda ilanta yeňillikli bahadan satylýan çöregi satyn almağa baran alyjy bilen döwlet dukanynyň satyjysynyň arasynda ýakalaşyk boldy. Muňa satyjynyň köp mukdardaky çöregi diňe bir alyja satmagy we çöregiň nowaty duran ýaşaýjylara ýetmediligi sebäp boldy. Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysynyň we çeşmeleriniň maglumatyna görä, waka geçen şenbe güni 24-nji iýunda Desse atly 14-nji dukanda daňdan sagat 5 töwereginde boldy. Dukan satyjysy 40 sany çöregi gymmat bahadan, ýagny her birini 1 manat 50 teňeden bir adama satdy. Bellesek Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda her gün ýerden 1 sagat çemesi wagtyň dowamında ilat her biri 1 manat bahalanýan çörekden günde diňe 3 sansyny satyn alyp bilýär. Waka bolanda çörek nowatyndaky 30 çemesi adam çörek bize de ýeter diýen umyt bilen satyjynyň bir alja köp mukdardaky çöregi satmagyna seslerini çykarmadylar. Emma bir salymdan soň satyjy çörek gutordy diýip dukanyň gapysyny ýapmakçy boldy. Şonda 22-25 ýaşlaryndaky bir oglan satyja bolmanda bir agama haltasy bilen çörek goýberseň galan adamlar näme iýmeli? Isläniňe berer ýaly ol ataňdan galan mal däl ahyrin diýip öz nägileligini beýan etdi diýip waka şaýat bolan Aşgabatly ýaşaýjy 27-nji iýunda aýtdy. Şondan soňra erkek satyjy bu oglana arzyň bar bolsa bar islendik ýere şikaýet ediber diýip jogap berýär. Alyjy oglan arz etmäge zerurlygyň ýokdugyny aýdýar we wakany bolan ýerinde çözeriz diýär. Alyjy oglan satyjynyň ýakasyndan tutup beýlekeli bilen satyjynyň ýüzüne 2 sapar ýumru urdy. Nowatda duran wenanlar oglany parasatly bolmaga çağırdylar. Çörek üçin uruş gerekkä diýip köşeşdirdiler. Onuň ýanyna duran adamlar bolsa aralap uruşyň dowam etmeginiň öňüni aldylar. Dip waka şaýat bolan ýaşaýjy aýtdy. Adatlyň çeşmeleriniň maglumatyna görä şol pursat wakanyň bolan ýerine polisiýa çağırylmady. Ýöne dukanyň video gözegçilik kameralary gözden geçirilse, onda wakanyň polisiýa ýazmagy we alyjy oglanyň polisiýa müdirligine çağırylmagy ähtimaly. Adatlyň bu ýagdaýlar barada agdalýan dukan bilen habarlaşyp kommentari almak synanyşyklary başa barmady. Ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň, hyzmatlaryň we haritlaryň gymmatçylygynyň arasynda köp hojaluk döwlet dukanlarynyň yeňillikli bahadan satylýan haritlaryna garaşly bolup galýar. 4 manatdan satylýan çöregi günüň dowamynda islenlik wagty satyn alyp bolýar. Ýöne güderan eklenji kynlaşan köp maşgala yeňillikli bahadan satylýan çöregi uly isleg bildirýär. Dip çeşmemiz belledi. Paýtagtdaky habarçylarymyz we çeşmelerimiz yeňillikli bahadan satylýan çöregiň nowaty duran adamlaryň ählisine ýetmeýändigi sebäpli dawa jenjeliň köp bolýandygyny, ýöne bularyň seýrek uruşa ýazýandygyny aýdýarlar.